Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ökwal pursatlarym dürli. Hormat radio dinleýijiler, mehriman doganlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Dünýä Türkmenleri gepleşigini Russiýa Federasiýasyndan taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan Hormatly radio dinleýijiler, mehriman doganlar, Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü temasy Türkmenistanyň zagys päsgelçiligi. Gepleşigimiziň bugünkü myhmany Russiýa raýaty Kadir gepleşigimize hoş geldi. Assalamu alaykum Dünya Türkmenleri. Inha Kadir seni Azatlyk radiosyna ýüz tutmaga mejbur eden bir sebäp näme boldy? Şular var Dünya Türkmenlerini gurrun göre. Men onu aýtjagym, ina tam meni awar edip men öýlenmeli boldum. Türkmenistandan, öz watanymdan, Türkmenistanyň prezidentine şu sözle oturup sözlemeyi, şonu eşitmesini isleýän Russiýadan 15 günlük ruhsat alyp otupga çykyp bardım Türkmenistana. Men şu öýlenmek üçin bardım. Öýlenmek üçin bardım men. Rakda barsam aýtdylar, mena 3 ay, 4 ay garaşýan dedi. Näme üçin? Sebäbi bizim dokumentde ruhsat almaly ministerden, prezidentden, o ýerden bir ýerden sebäbi men daşyry urtlaýar. Sen men türkmen adysem, sen türkmen bolsaň sen Russiýa türkmen diýip oturlar. Sen Russiýadan şoň üçin hem siziň zagys proseduraňyz 3-4 ay dowam eder diýdiler. Şeýle dowam eder diýdiler. Onuň nämetdiň? Ondan soň men Russiýada zakystyr ötýär, meni wagtym ýok. Ospitga çykaýtdy. Soň granisaga gelesem meni saklap oturlar. Men geç gidibermeli. Maňa sen gidiber diýär. Meniň ýanymdaky gelimi alqal oturlar. Näme diýerler? Sen dokument ýok, wagtyn ötmedek, sen ýa alyp barýanmy diýip maňa sual berdiler. Sen ýa barýan? Kimiň ýerine düşüp barýan diýip soradylar. Men Gelinizden. Gelimimden siz geçip gitdiňiz serhedi. Geliniňe sakladylar. Kimiň ýerine barýan? Men şu oglum bilen durmuş gurjak. Men Russiýaga gidip barýan. Şu bir ýerde bolmady, 3 ay, 4 ay gitmeli boldy. Nikadan geçekdi. Nikadan geçmeli bolsam, maňa ruhsat bermediler. Soň men şu mejbur bilen näçe bilemo, gaýtmaly boldum bäri. Alyp kaldylar. Meselem Kazakystan döwleti. Kazakystan döwlet näme üçin? Lübo ýerden gelsin, kazaklar gelýän, ýerden gelsen, ýergizde şaryny, Afrikadan gelasyň şo bir kazak. O kazak keltirip, jaý berip, şonu öýlendirip, şonu ýardam etme, şoňa padeşki berýärler. Bizim türkmenlerde naborot kızıp çıkarup ýollaryny oýlaýarlar. Şu meselem türkmenimiz şu ata-babalar şu ýerden öz enem atam bardy. Zaksa bardy. Bu da şunu bardy. Bu da razy. Hemme ata-ene razy. Emma zaks ýerazy. Näme üçin Zaksydan 3 ay 4 aylap şu ýerde bolmasaň bolmaýar diýdi. Ýagdaýymy düşündirdim. Men işim şolýaly, men Russiýada ýaşaýan, işimi ýitirýän, 15 günlük ruhsat alyp gaýtdym diýip. Şunçaly ýalwardy, o diýeniňem bolmady. Oňç bilen şu ýere men özümizden öz türkmenim ýitirmäýin diýip, öz ene tam razy edeýin. Watanymdan, öz ösen ýurdumdan men türkmen diýip, türkmene barandan men hakyky ýolum açyk diýip, şu pikir bilen, şu derece ihlas bilen bardym, men ihlasym syndy Türkmenistanda. Hormatly radio dinleýijiler, mehriman doganlar, Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü temasy Türkmenistanyň zagys päsgelçiligi. Gepleşigimiziň bugünkü myhmany Russiýa raýaty Kadir, senini Türkmenistana ýüz tutup görmediňmi şu meseleňi çözmek üçin? Azatlyk radiosyna ýüz tutduğun bolýan Türkmenistanyň metbuaty bara. Türkmenistanyň ministrine ýazyldy, şu ýerde Türkmenistanyň prezidentine çelli, ruhsat beren oklar şu ýere barıp düşme. Bolýa diýerler, sen türkmen boluber, sen Russiýanyň adamy sen olar üçin. Sen diňlän haklarym ony. Ine Kadir, bu Azatlyk radiosynyň azatkabarnokot.org internet sahypasynda Türkmenistanyň zagys päsgelçiligi diýen tema boýunça açylan bir forumma käbir okap seňem garaşyňy öwrenmek isleýän. Meselem Cennet Aknur diýen Türkiýeden bir dinleýijimiz Parahoorluň hakit özü bu zagys bürolary çağa dowruly şahadatnama almak isleýän para isleýärler. Her bir kepilnama aljak bolsaň, bir dokument aljak bolsaň ýene para bermeli. Gapydan girýän derdini aýdyp ýetişmeýänken derrew pul isleýärler. Allah jan gorusun, daşary ýurtda daýyn diýäsen işiň gaýtdy. Hemmesiniň iki gözü sen elinde, jübüňde. Sag bol azatlyk belki peýdaly bolar, belki
nevislerine dur diýerler, tankitdan soň diýip Cennet Atnur diýen dinleýiji inha şeýle bir tesir aldyrypdyr. Ýene G diýen bir dinleýijim "Gowda gyzlar türkmen adyny kelle geydiler" diýip öz garaşyny beýan edipdir. Hiç kim diýen bir dinleýijim "Gaty gowy diýerler olara türkmenlerden är taplan okmy" diýip ýat illere tenini satmanyna bolan okmy, şolaryň erkeklerine bardat biziň hem türkmen ýigitlerimizde bar gyzlar diýip tesir galypdyr. Ýene şol hiç kim diýen dinleýiji ýa dillerde şah bolanyňdan öz ilinde ata watan toprağynda geday bolýarlar diýip öz pikirini ýazdyr. Muňa şan diýen bir dinleýijim şeýle jogap beripdir Kadir. Öz ilinde geda bolaýyn diýip gezip ýörün, ýöne pikirlenim welin peýda ýok ekeni, iň mowsy şah bolaýynla ýaşaýşa durmuşa iki gezek gelýänmi, ilim näme gowmy, aç otyrkam çörek berýärmi diýip tesir alypdyr. Inha tesirler, inha halk köpçüliginiň seslenmeleri, sen şu tesirlerle baglanyşykly, şu dinleýijileriň ýazan zatlarla baglanyşykly, sen garaşyň nähili? Meni başyna geçiren ýagdaýlar bu gepliň arasynda dogry gelýärlerim bar maňa. Sebäbi şu Türkmenistanda 3 günden soň öten soň meni 2 metrden saklap otyrlar. Kim bolýan, uju nerden Turuzyalar, saklayalar gezip ýörken. gezip saklaýarlar. Şu Sen Türkmeni men diýen, sen onu näp saklayalar seni? ay Türkmen bolanda sen Russiýan adam diýerler. Kadir, inni gelin Türkmenistan'da sen orsiýetde, bundan soň näme etsem diýäňiz? Nähili çykalga takylmaly bu problem. Hadir bir dostlarym bar, şolarlar gürleşdim, sözleşdim, şolar bir adatlyk radioda arkaly şol niýetine ýeten oglar köp. Şu minnettar biz şu adatlyk radiosynyň baryna şükür edýär. Awa şu adatlyk arkaly şu prezidentler eşder, şu ministerler eşsin diýip şu siz arkaly ben perdan edebilmesem, onlar maňa ýol berenaklar şoňa akbarma, şu dinletdirme. Şu sen problemaň çözüler Türkmenistan'a gelinini gowşarsyň diýen anamyň barmy? Onan ýa-mı sen? Men dostlarımın gepine garanda inancım bar. Adatlyk radiosyna. Sebäbi näçe ýyllardan bäri şu adatlyk radiosyny halkyň hyzmatynda şu minnetdar men ata-babalarym şu minnetdar çe ýyldan bäri köp adamlar şu işleri bütün şu adatlyk radiosyna gelen sebäbi şu perdede ýetip barsyn diýip, şu ministere ýetsin diýip, şu adatlyk arkaly şu ýetsin diýip, şonuň şu süýs sebäpli men adatlyk radioda ýüzlendim. Kadir, ine Türkmenistan'a Dagestan geçmek mümkün olmadı diýende. Russiýada eger gelinini sen getiräýän bolsaň, Russiýada Dagestan geçecek bolsaň, näil prosedura? Uzağa çekýärmi? Kynçylyk, problema barmy? Näil bolýar? Bu deňişdiräýdi. Doğrularım. Eger Russiýada zakazdan ötme bolsaň bir ýarym sagatda ötenak. Sen zakazdan ötürýärler, sen öňe getiren berýärler. Russiýada ansat diýen. Rusyada en ansat döwlet Rusyada zakazdan ötü. Öýlenýän, toýuňan berýär. Hemmesini edip bolýar. Russiýa gezek galanda. Türkmenistana gezek galanda 3 sagatda 3 ay, 3 ýyl gidýän hiç kim bilmeýär ony. Haçan karar çykýar, şoň garaşmary, şerde ölmeli mälim ýok. Sag bolanna Kadir, Adatlyk radiosynyň dünýä türkmenler gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlar üçin Allahjan gelinine de gowşursun ýakyn wagtda. Aýdanyň gelsin. Bolýa sag bol. Minnetdar men. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban doganlar, Adatlyk radiosynyň dünýä türkmenler gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Türkmenistanyň Zagys päsgelçiligi, ýaňy ine orsiýetiň raýaty bolup Türkmenistana baryp, soňam öýleni bilmedik Kadyryň başyndan geçirenlerini dinlediňiz. Indi nowatdaky söhbetdeşimiz Türkiýede ýaşap gören Maya. Maya, senem gepleşigimize hoş geldin. Sağ olun, hoş bulduk. Maya, ine ýaňy Kadyry dinledin. Türkmenistanyň Zagys päsgelçiligi ile baglanşykly bolup geçýän ýagdaýlar barada. Sen göreneşdenilen Türkiýede ýaşaýan, işleýän Türkmenistana denanlar Türkmenistana dälle Türkiýede Dagestan geçecek bolup jan edýärler-de. Şoň sebäbi şol kaýdan atlaňyz bolup bilermi? Sebäbi bir toborane dokumentasiýa etmeli welin, kynlaşdyrýarlar. Mesela bir ýere gol çekdirmeli bolsa 3 gün garaşmaly, ýa-da 47 10 gün garaşmaly. Niýe garaş Türkmenistanda mı? Ne Maya, ine şu gepleşigimiz bilen baglanşykly Adatlyk radiosynyň adatkabarnokot.org internet sahypasynda açylan bir forum Türkmenistanyň Zagys päsgelçiligi diýen forum. Şu foruma ine muhabbat diýen bir dinleýijimiz menem Türkiýede durmuşa çykjak näme etsem bolýar diýip tesir galypdyr. Şu temada bir maglumat berebilirsingizmi? Türkiýede ýaşaýan eger wizasy bar bolsa, onda o ýerdäki bir howsarlarynyň birine kepilnama goýberýär, onuň adyndan onuň dokumentlerini taýlap bärik ugrasa, ondan soň geçip bilýärler. Iň soňça Türk konsulslugy bütün nämäni olady tasdiklap berýär eline. Ondan soň sen böyle Daks'a baraýmaly. Bu Daks'a Daks'yň da bäzi talaplary bar, hani kan tawşyrmaly, gara doktordan geçmeli bir kerde. O bir gün 2 gün içinde taýin bolýan zady, o nemede. Ýöne biz işler, olmasa bärde de hani nemeden oklar, nikahyň geçiren oklar. Maya, sag bolun, Adatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlar üçin. Sag bol.
Dünya Türkmenleri. Dünya türkmenleri